Türkmen häkimetlerinin koronavirus sebäpli girden çäklendirmelerinin fonunda mundan bir ay çemesi odal ondan gowrak etnik Türkmen İstanbul'dan Türkmenistan'a uçjak wagty uçurdan düşürildi. Türkmenistanda hemişelik ýaşama ıhtiyarnamasy bolan bu türkmenleriň aýtmagyna görä, Türkmen Hawa Ýollary kompaniýasynyň işgärleri munyň sebäplerini olarda türkmen raýatlygynyň ýokdugy bilen düşündirdiler. İstanbul'a wagtlaýyn gezmäne gelen türkmenler 25 ýyl bäri Türkmenistanda ýaşaýandyklaryny aýdyp özlerine kesek ýaly çemeleşilendigini aýdýarlar. Onlar çyl bäri Türkmenistanda ýaşaýan emma türkmen raýatlygyny alyp bilmedik asly Owganistanly we Iranly etnik türkmenleriň azyryndan 7 sanasynyň Adatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, geçen aýyň ahirinde olar İstanbuldan Türkmenistana uçjak wagty duýdansyz uçurdan düşürildi. Bizi ilk registrasiýadan geçirdiler, hiç zat diýmediler. Uçura münenmizden bir salym soň Türkmen Hawa Ýollarynyň uçurunda işleýänler käbir ýolagçylaryň ýanyna gelip pasportlaryny barlap başladylar. Bize kakama, gyzjymy we maňa siz Türkmenistanyň raýaty däl, siz uçurdan düşmeli diýdiler. Biz sebäbini soranymyzda häzir virus sebäpli diňe Türkmenistanyň raýatlaryny uçura alýarys diýdiler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan etnik türkmen gurrun berdi. Onuň sözüne görä olar özlerinde Türkmenistanda hemişelik ýaşamaga ıhtiyarnamanyň bardygyny aýdyp öýlerine barýandyklaryny düşündirmäsi ýanaşanda uçurdaky işgärler olary virus wakasy köşeşden soňra Türkmenistana gelersiňiz diýip jogap beripdirler. Biz hiç zat edip bilmedik. Häzirki wagt biziň maşgalamyzyň ýarysy ejem oglan doganlarym Türkmenistanda. Biz İstanbulda galdyk diýip etnik türkmen gurrun berdi. Şol güni uçurdan düşürilen ýene bir maşgala özleriniň 25 ýyla golaý wagt bäri Türkmenistanda ýaşaýandygyny aýdyp, näme sebäpden özlerine keseki adam ýaly çemeleşilerini düşünmeýändigini belledi. Biziň öýümüz, işimiz, çağlarymyzyň okuwy hemme zadymyz Türkmenistanda bolsa-da bizi öýümüze goý bermediler. Türkiýede de ýagdaý öwürlikli däl. Üstesine de biz häzir goşmaça çykdajy edip jaý kireyini alyp bärde galýarys. Muňa haçana çenli maddi güýjümiz ýeter belli däl. Biletlerimiziň puluny hem ýygyna gaýdyp bermediler diýip 4 adamdan ibaret maşgalanyň bir agdasy gizlilik şertinde Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Şeýle ol şol güni şu sebäpler esasyndan başga-da ondan gowrak ýolagçynyň uçurdan düşürilendigini hem belledi. Adatlyk radiosunda gurrun edilen etnik türkmenleriň şahsiýetleri we bu wakanyň taky kaçan bolandygy barada anyk maglumatlar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Bu waka Türkmenistanda koronavirusa garşy görülýän çäreler güýçlendirilip, ýurdun gury ýer we deňiz serhetleriniň ýapylmagynyň, uçur gatnawlarynyň çürt kesik çäklendirilmeginiň ýygyna gawat geldi.